Bir näçe ýyl mundan ozal döwlet eýisiliginde kärhanalary hususlaşdyrmak arkaly olaryň netijeligini ýokarlandyrmak boýunça işleriň çäklerini ýurdumyzyň balykçylyk hojalykları hususy telekeçileriň garamagyna berildi. Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdaty bolan täze balyk hojalyk jemgyýeti bir näçe ýyl bäri döwrewap işleri ýola goýup, oňy netijeler gazanyp gelýär. Mar welaýatynyň telekeçileri Xan Howuz, Faryady, suw howdanlaryny balyklary ýylaty ýetirmekde uly öňüçlikleri gazanýar. Büyük howdanlardaki we köllerdäki balyklaryň tebigy şertlerde köpelip ýetişýändigini bellemek gerek. Döwlet bilen baglaşylan şertnama laýyklykda täze balyk hojalyk jemgyýetine Xan Howuz suw howdanyny 16600 hektara, Faryady suw howdanyny bolsa 9000 hektara barabar şäkde balyk tutmaga ruhsat berilendir. Hojalyk jemgyýetiniň ygtyýaryna balyk tutmak üçin niýetlenen gaýklaryň 50 golowy bolup, balykçylar olan kömegi bilen ýürüýti torlar gurmak arkary 4-5 metr çoňlukdaky balyklar tutýarlar. Balyklar janly we doňdurulan görnüşde ýürüýti sowadyjylar bilen üçin edilen ýük awtologlarynyň kömegi arkaly tarp edijilere ýetirilýär. Döwlet bilen baglaşylan borçnamalaryň şertnama laýyklykda hojalyk jemgyýetine ýylda 126 tonna mösürde balyk tapşyrmak bellenýändir. Hususiýetçileriň diňe şu ýylyň birinji ýarymynda 115 tonna barabar netije gazanmagy, olaryň öňüne goýulan wezipeleri, kesgitlenen borçnamalary artygy bilen berja edip, ul üstünlikleri gazanýanlygyna şaýatlyk edýär. Yergelene bellesek täze balyk hojalyk jemgyýetiniň gazanýan görkezjileri ýurdumyzda öňde barjy orunda durýar. Hojalyk jemgyýetiniň balykçylary şu ýyl suw howdanlaryna balyklaryň köpelişiniň odalkylardan has gowudygyny kanagatlanma bilen belleýärler. Şoňa görä-de täze balyk hojalyk jemgyýetiniň balykçylary ýylyň ikinji ýarymynda has ýokary netijeler gazanmagy maksat edinýärler. Ekologiýa wadançylygynyň we tebigaty aýawly semeleşmegiň düzgün kadalarynyň gyşarnyksyz berja edilmegi balyk etiniň insan saglygy üçin peýdaly häsiýetleriniň saklanmagyny üpçün edýär. Balyk eti fosfor, kalsiýum we demir ýaly peýdaly maddalary da ören baý ölüm hasaplanýar. Şeýle-de tebigi şertlerde ýetişýän balyklaryň etiniň saglygy üçin peýdatynyň has ýokarydygyny unutamaly. Täze balyk hojalyk jemgyýeti halkymyzda derde derman balyk etiniň ýetirilýän mösürlerini ýokarlandyrmak ugruna täze maksatlar nazarlaýar. Hojalyk jemgyýeti ýylat üçin iş orunlaryny döretmäge de uly ähmiýet berýär. Her wagtda telekeçileriň balykçylyk hojalygyny zähmet çeken hünärmenleriň işçileriň sany 200 golaýlýar. İşgärler üçin zähmet şertleriniň döredilmegi bilen birlikde olan howpsuzlyk kadalaryny berk ermeklerine uly ähmiýet berilýär. Muň üçin ýörüýti hünärmenler tarapyndan balykçylaryň arasynda düşündürüş işleri, okuw sapaklary ýygyderli geçirilýär. Tebigatyň ajaýyp nygmatyny ýylata ýetirmek ugruna tutan ýerli zähmet çekýän hususy telekeçiler we täze balyk hojalyk jemgyýetiniň işgärleri döredilýän şert mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiziň hemde gahrman arkadamynyň adyna alkyş sözlerini aýdýarlar.